Lewabın dolandırış merkezinin durku täzelenen iň iri bazarlarynyň biriniň odolky söwdegärlerine söz berilen ýeňillikler berjay edilmeýär. 2020-nji ýylda Türkmenabadyň merkezi Daýhan bazarynyň daşky tarapy köp dukany ýykyldy. Şol pursat söwdegärleri bazaryň durky täzelenenden soň olaryň ýykylan dukanlarynyň öwedine muhty bolmasa da ýeňillikli bahadan söwda nokotlarynyň beriljektigi aýdyldy. Diýip odolky dukan eýeleriniň biri ýatlaýar. Ol ilat arasynda gök bazar hem atlandyrylýan bu ýerde mundan 2 ýyl ozal döwlet tarapyndan gurulan dukanlar bilen birlikde telekeçileriň özleriniň diken söwda nokotlarynyň hem bolandygyny aýdýar. Bazaryň iň görgünli ýerinde samastroy dukanlary hem bardy. Aýlyk näresmi töleglerini berip tursaň, bazar resmileri azar bermeýärdi. Her neçekde bolsa resmi dukan eýeleri bilen birlikde bu satyjylara hem bazar açylandan soň ýeňillikleriň dörediljektigi söz berilipdi. Munyň öwedine bizden çekilen ziyan barada dawa etmezlik soruldy. Diýip söhbetleşimiz aýdýar we wadalaryň diňe dilüstü bilen edilendigini belleýär. Soňky 2 ýylyň içinde bazaryň uly meýdany ýykylyp durky täzelenenden soň ony täzil bayramçylyklarynyň öň ýanynda ulanysy bermek meýilleşdirilýär. Bazaryň içinde esasan 20 metr kvadrat we 30 metr kvadrat meýdanly dukanlar bar. Ýarym resmi Salam News internet neşriniň maglumatyna görä, merkezi Daýhan bazarynyň durkuny täzelemek işleriniň çäginde gurulýan täze bazaryň meýdany 3 hektara deň bolar. Bazarda 289 dukan we jemi 880 satyjy orunlyk uly basyrmalaryň 400-niň aşagynda ýörüýte söwda zowlugy hem gözüňinde tutulan. Odolky dukan eýelleri öňkü gelinen ýalysyga laýyklykda täze söwda nokotlaryny almagy baranlarynda olar üçin hiç ýyly ýeňillikleriň bolmajakdygy aýdylypdyr. Bu doğrudan hem garaşylmadyk bir ýagdaý boldy. Bazarda söwda etjek bolsaň dukanyň her 1 kvadrat metri üçin 10.000 manat töläp ony satyn almaly. Basyrmaly zowlukda 2 metrlik söwda nokody üçin her gün 20 manat tölemeli. Biz olaryň wadalaryny ýatlatdyk, ýeňillikleri soradyk. Olar hamana sözlerini unudan ýaly isleseňiz alyň, islemeseňiz almaň diýip jogap gaýtardylar. Diýip Türkmenabatly telekeçi belledi. Söhbetleşimiz odolky ýalysyň diňe dilüstü bilen amal edilendigi sebäpli arzularını resmi darlara istirmek mümkinçiliklerinden hem çäklidigini sözüne goşdy. Azatlyk ýokarky ýagdaýlar boýunça Türkmenabadyň häkimliginden we degişli söwda edarlaryndan maglumat alyp bilmedi.